İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men sizin şuunki programma qoşulup bilýäningizde ören şat. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde bir näçe gepleşiklerimizde Hudaýyň mukaddes sözüni nähili okumaldygy barada sizin bilen gurrun edip geçdik. Men size käbir ädimleri görkezdim. Eger siz şol ädimleri, men 3 tane agdan ädimlerimi şonu iýdi giderli etseňiz, hemem Hudaýyň mukaddes sözüni şoňa görä iýdi giderli okap, 3 ädimi iýderleseňiz, onda siz Hudaýyň özi barada, hem İsa Mesih barada, Hudaýyň mukaddes ruhy barada, hemem beýleki aýdylýan zatlar barada, siz Hudaýyň söýgüsi barada, merhameti barada köp zatlary öwrenersiňiz. Men size şu 3 ädim näme diýdim? Birincisi gözden geçirme, ikincisi düşündürüş berme, üçüncüsi hem ulanmak. Ene şol Hudaýyň sözüni öwrenen ähli zatlarmydy. Ene biz öz durmuşymyzda nähili ulanmaly. Praktiki taýdan men şo nähili ulanyp bilýän. Şo barada şol üçüncü ädim şo barada. Siz bilýäňiz, gözden geçirme men size giňişleýin düşündürdüm. Şo ýerde nähili soraglar soramaly. Aýratyn hem kim, näme, nire, näme üçin nähili diýen soraglar biz hemişe soramaly diýdik. Şo Hudaýyň mukaddes sözüni okamyzda. Şeýle hem biz Hudaý kim? Ol kime meňdeş? Men Hudaý bolan gatnaşygym, men öz gatnaşygymda özüme nähili alyp barmaly. Ene şol 3 sany wajyp soragy hem Hudaýyň mukaddes sözüniň jogap berýändigi barada sizin bilen gurrun edip geçdik, giňişleýin gurrun edip geçdik. Siz şol 3 sany usuly, 3 tane ädimi ýatdan çykarmaň. Günnelik durmuşyňyzda Hudaýyň mukaddes sözüni okanyňyzda gözden geçirme, düşündürüş berme, hem şo öwrenen hakykatlary durmuşda ulanma barada sizi oýlanmaga çagyrýan hem şonu praktiki taýdan Hudaýyň mukaddes sözüni okanyňyzda öz durmuşyňyzda da şonu ulanmaga sizi men uruklandyrýan. Sebäbi şol 3 ädimiň üstü bilen Hudaýyň mukaddes sözüni köp hakykatlary çoňur hem giňişleýin öwrenersiňiz. Ene biz diýdik, şol düşündürme bolany biz öz sözümizde ulanyp awtoryň aýdan zatlaryny jemleýär diýdik. Şeýle dämi? Şol düşündürme. Ilki bilen gözden geçirýäs, kim näme, nire, näme üçin nähil diýen soraglary jogap bermek bilen. Soň ikinji ädim düşündürme, şol birinji ädimde öwrenen zatlarymyzyň jemini öz sözümüz bilen jemleýär. Ulanma bolsa öwrenen hakykatlarymyza hem nähil jogap bermelimen. Ene şo barada biz gurrun edip geçdik. Ene şu 3 ädimi erjellik bilen iýderleseňiz, her bir okan kitabyňyzyň mukaddes sözüň ahyrynda sizde Hudaýyň kimligi, Hudaýyň kime meňdeşdigi, onuň bilen nähili gatnaşykda bolmalydygy barada çoňur düşünje bolar. Ene siz şunu eger sizde şu tema boýunça soraglar bolsa, maňa hökman şu programmaň ahyryna görýän elektronny poçta üstü bilen hat ýollap bilersiňiz. Ene eger siz Hudaýyň sözüni şeýle okasaňyz, şeýle erjellik bilen, höwes bilen, süýgü bilen okasaňyz, ahiret gününe Hudaýyň öňünde duranyňyzda siz Hudaýy gowy tanardyňyz hem onu şöhratlanardyňyz. Şu görýär Hudaý siziň näme etýänligiňi. Şoň üçin Hudaý bize şol ahiret gününe öz öňüne hasabat bermek üçin duranmyzda ol bize size berekella, ýagşy we sadyk hyzmatkär diýär.
Bizim her birimiz şonu eşitmek isleýär şeýle dämi? Hudaýyň öňünde ahiret gününe %100 duramyda biz Hudaýyň berekella, ýagşy we sadyk hyzmatgar diýen sözlerini eşitmek isleýär. Bu Matta kitabynda şeýle diýär. Täbi siz özüňizi şu pursatda Hudaýyň huzuruna hakyky taglimaty öwredýän işçi hökmüne tanıtýaňyz şu pursatda. Şoň üçin Hudaý bize berekella, ýagşy we sadyk hyzmatgar diýär. Özümizi şol Hudaýyň mukaddes sözüni dogry öwredýän işçi hökmüne biz tanıtmaga çalyşýarys şu günkü durmuşymyzda da. Men size öz başlyk 1-nji Ýohanna kitabynyň 2-nji babyny şol geçen gepleşiklerimizde öwrenen 3 adamyda görä praktika etmäge çagyrýan. Hudaýyň her bir kitabyny okany şu geçen gepleşikde öwrenen zatlarymyzy özüňiz praktika edin. Ene men şu günkü gepleşigimi parahatlyk, Hudaýyň parahatlygy barada. Hemen biz nähili beýlekler bilen gatnaşygymyzda parahatlygy döretmek. Ene şu barada men gurulmy dowam etmekçi sebäbi gaty wajyp. Siz bilýäňiz, Matta kitabynyň 5-nji babynyň 9-njy aýatyna İsa Mesih näme diýdi? Parahatlyk döredýänler batyldyr. Çünki olary Hudaýyň ogullary diýler diýär. Eger biz parahatlyk döredýän bolsak, onda bize Hudaýyň ogullary diýilýän ekeni. Hudaýyň ogullary diýilmek, ene biz Hudaýyň parahatlyk baradaky hoş habaryny beýleklere ýetirýär. Ene siz bilýäňiz, näme üçin men şu ýerde parahatlyk barada diýen, parahatlyk barada hoş habary sebäbi Eren bagyna Adam ata bilen Hawa günä edeninden soň insanlar bilen Hudaýyň arasyna ruhy aýralyk düşüpdi. Biz bu barada geçen gepleşiklerimizde gurrun etdik. Ene şu sebäpli insanlaryň kalbynaky rahatlyk ýitdi. Öň kämil rahatlyk bardy, parahatlyk bardy. Hudaý bilen insanlaryň arasynda. Enne İsa Mesih haçda ölüp biziň öz günälerimizi üstüne alyp Hudaý bilen insanlaryň arasyndaky gatnaşygy dikeldini bäri Hudaý bilen insanlaryň arasynda parahatlyk gatnaşyk bar, parahatlyk bar. Ene şoň üçin men oňa parahatlyk hoş habar diýen. Şonu biz beýlekler bilen öz gündelik durmuşymyzda paýlaşmaly. Ene siz bilýäňiz şu parahatlyk döretýän diýmeklik. Ene şol original dilde, ene mysal üçin grek diline ol edil. Siz bilýäňiz şu dünýäde ilçiler bar, ilçihanalar her ýurtda. Ene Türkmenistanyň ilçihanalary beýleki ýurtlarda bolýar. Şo näme etýär? Olar öz ýurduny beýleklere görkezýär. Öz ýurdunyň wekili hökmünde şu ýerde bolýar, şeýle dämi? Bizim İsa Mesihiň şol parahatlyk hoş habaryny ýaýratýan wekilleri şu dünýäde. Aýratynam şol iman etmeýärleň arasyna bizde şol rol bar. Şoň üçin şol Matta 5-nji bab 9-njy aýatda İsa Mesih parahatlyk döredýärler batyldyr. Çünki olary Hudaýyň ogullary diýler diýär. Biz Hudaýyň maşgalasyna degişli. Ýene de Kolosiýalar kitabynyň 1-nji babynyň 20-nji aýatyna şeýle diýilýär. Mesihiň haçda döken gany arkaly parahatçylygy berkarar edip, Hudaý ýerdäki we gökdäki ähli zady özü bilen ýaraşdyrmagy mahul bildi diýär. Ýerdäki hem gökdäki ähli zady özü bilen ýaraşdyrmagy mahul bildi diýär. Şonu görýär berdi Pawlus Kolosiýalar kitabynda bile şonu ýatlady otyr. Mesihiň haçda döken gany arkaly parahatçylyk dikeldildi. Bu nähili ajaýyp hoş habar. İsa Mesih şu haçda öz janyny biziň üçin pida edip parahatçylygy berkarar etdi. Parahatçylyk şol insanlar bilen Hudaýyň arasyndaky ýitirilen gatnaşyk. Ene şu wagt İsa Mesihiň üstü bilen şol gatnaşyk dikeldildi. Şoň üçin biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzda parahatlyk bar. Şoň üçin Pawlus berdi diýär, Mesihiň haçda döken gany arkaly parahatçylyk berkarar edildi diýär. Şeýdibem ýerdäki we gökdäki ähli zady Hudaý özü bilen ýaraşdyrmagy makul bildi. Gaty güýçli hoş habar berdi şonu görýär. Bizim edil İsa Mesihiň şu dünýä,
şol parahatlygy berkarar etmek üçin gelen zararly biz hem ol bide nähil ýaşamalydygyny mysal hökmünde görkezdi. Biz hem şol parahatlygy berkarar etmeli. Birek birege bolan şu gökdäki gatnaşygymyzda da şu gaty wajip habar berdi. Pavlus bide öz sözüne ýatlady ýa. İsa Hudaý bilen günälerin arasyndaky parahatlygy dikeltmek üçin öz janyny gurban etdi. Ene biz şol hoş habary şu gün günlük durmuşymyzda beýleklere ýetirmeli. Hudaý bize öz ogullary bolanyň üçin parahatlygy beýleklere ýetirýän hökmüni görýär. Bize şol işi berdi. Parahatlygy beýleklere ýetirmek. Hudaý insanlary İsa'nın üstü bilen özüne yaraşdyrdy. Biz şonu bilýär. Ene bize yaraşdyrma hyzmatyny berdi. Hudaý beýlekleri şol entek iman etmeýän insanlary hem özüne yaraşdyrmak isleýär. Şol İsa Mesihiň haşta eden işiniň üstü bilen. Enne insanlar bilen Hudaýyň arasynda aýralyk ýok. Eger biz İsa Mesihiň haşta biziň günämizi öz üstüne alyp parahatlygy dikeldenligine iman etsek, ona bize Hudaý bilen gatnaşygymyzda parahatçylyk bar. Ene 2 Korintoslar kitabynyň 5-nji babynyň 18-nji aýatynda näme diýär? Ol İsa Mesih arkaly bizi özü bilen yaraşdyryp, bize yaraşdyrma hyzmatyny tapşyrdy diýär. Hudaý şu wagt bize yaraşdyrma hyzmatyny berdi. Men şu wagt size düşündirdim, yaraşdyrma hyzmaty näme? Hudaýyň öz ogly İsa Mesihi şu dünýä iý berip, biziň günälerimiz üçin onu gurbanlyk berip, öňkü erim bagyna insanlar bilen Hudaýyň arasynda ýeten gatnaşyk eni dikeltdi. Ene şol yaraşdyrma. Şu wagt İsa Mesihiň üstü bilen Hudaý insanlary özüne yaraşdyrdy. Ene bize Hudaý yaraşdyrma hyzmatyny berdi. Ene biz şonu öz ýaşaýan ýerimizde entek İsa Mesih'e iman etmeýärler bilen Hudaýyň hoş habaryny paýlaşmaly. Ene şol biziň yaraşdyrma hyzmatymyz bolýar Hudaýyň öňünde. Ýene de Rimler kitabynyň 5-nji babynyň 1-nji aýatyna şeýle diýär. Şeýlelikde biz imanymyz bilen aklanyp, Rabbimiz İsa Mesih arkaly Hudaý bilen yaraşdyk diýär. Ene imanymyz bilen aklanyk, şol İsa Mesih'e etýän imanymyz arkaly her kesem şu wagt aklanyp bilýär. Rabbimiz İsa Mesih arkaly Hudaý bilen yaraşdyk diýär. Şol İsa Mesihiň eden işine bolan imanymyz arkaly biz Hudaý bilen yaraşýar. Ene şu wagt islenik biriňiz entek İsa Mesih'e iman etmeýän bolsaňyz, men sizi şu wagt İsa Mesih'e iman etmäge çagyrýan. Sebäbi şonu siz Hudaý bilen göni gatnaşykda bolup bilýäňiz. Erim bagynda insanlar şol Adam ata bilen Howwanyň eden günäsi zararly, insanlar bilen Hudaýyň arasyndaky ara gatnaşyk ýetdi. Ýöne şu wagt Hudaý insanlary söýýänligi üçin, hem şu dünýäni söýýänligi üçin öz ogly İsa Mesihi iý berip, biziň günälerimizi, erim bagynda edilen günäni hem öz üstüne alyp, bizi özü bilen yaraşdyrdy Hudaý, öz ogly İsa Mesihiň üstü bilen. Şoň üçin sizem şoňa diňe İsa Mesihiň eden işine iman etseňiz, sizem şu ýaşaýşa iýi bolup bilýäňiz. Hem siziň Hudaý bilen gatnaşyňyz Mesih arkaly Hudaý bilen yaraşyp bilýäňiz. Edil Pawlusyň Rimler kitabynyň 5-nji babynyň 1-nji aýatyna aýtýaly. İsa bilen gatnaşykdan daşary parahatçylyk, rahatlyk ýok. Bu barada Hudaýyň sözü açyçan, anyk aýdýar. Pawlus bize Rimler kitabynda da köp diýär şu barada. Pak hem hak parahatlyk diňe Hudaý bilen dikeldilen gatnaşykdan tapylýar. Biz öz insan işimiz ýa-da insan güýjümiz bilen şu zatlara eýe bolup bilmeýär. Diňe Hudaý bilen insanlaryň arasyndaky dikeldilen gatnaşygyň üstü bilen biz parahatlyga, kalmada rahatlyga eýe bolup bilýär. Her kişi bilen parahatlykda ýaşamaga Hudaý bizi çagyrýar. Aýratynam şol İsa Mesih'e iman etýärleň arasynda dawa jenjel bolman eýsem birek bilen sazlaşykly parahatçylykka gatnaşykda ýaşamaga bizi çagyrýar. Ene biz şu barada Ýewreýler kitabynyň 10-njy babynyň 14-nji aýatyna okap bilýär. Hemmeler bilen oňşukly bolun. Halal ýaşamaga dyrjaşyň. Ýogsa Rabbi görüp bilmersiňiz. Siziň ýakynlaşan dağıňyz
ellep görüp bolyan Sinay dağı ýaly däldir. Sinay dağına alawut ot ýanýardy. Dağın üstüni tümlük kara bulut örtüp, gay harasat turýardy diýen. Ine bärden hem görýäs, şu ýerde şol Israilyň Hudaý bilen duşugy barada aýdyp otyr. Siz bilýäňiz olar bulut gijesine olara ýol görkezdi. Günnüýdüne de şol Hudaýyň özi olar Misir ýurdundan çykyp gelýärken näýili olara ýol görkezdi. Şol bärde ýatlanýar. Hemmeler bilen oňşukly boluň diýe bärde de. Hemmeler bilen aýratynam Hudaýyň maşgalatyny aklar bilen oňşuklykda ýaşamaly biz. Hem halal ýaşamaga dyrjyşyň diýe. Ýoksa Rabbi görüp bilmersiňiz. Eger biz halal ýaşamasak ýa-da päklik bolmasa, Hudaýyň mukaddes sözi bize anyk aýdyp görkezýär, onda biz Rabbi görüp bilmersiýär. Eger biz İsa Mesih'e iman etýärsiz, öz kalmyda beýleklere, kalmyda ajylyk ýa-da görüpçilik bolsa, ene şu zatlarym halal bolmadyk zatlar bolýar. Pek bolmadyk zatlar. Şeýle zatlar bizi Hudaýy görmekden saklaýar. Hudaýy görüp hem şoň bilen ýakyn gatnaşykda bolup şoň ýolundan ýüremegimde päsgelçilik berýär. Men şoň üçinem şu ýerde aýdylşýar men size de birek bilen oňşukly boluň. Parahatlikda ýaşaň. Tadlaşyk gatnaşykda boluň. Halal ýaşamaga dyrjyşyň. Şonu siz Rabbi görersiňiz. Ene bärde Hudaýyň bize şeýle duýduruş bermeginiň sebäbi ol biziň töweremizde ýaşaýarlar İsa Mesihiň süýgüsini biziň üstü bilen görmegimiz isleýär. Hem İsa Mesihiň bize beren parahatlygyny birek bolan gatnaşygymyzdaky parahatlykly, sazlaşykly gatnaşykda beýleklen görmegini isleýär. Sebäbi bu beýlekler biz beýleklere öz İsa Mesihde bolan durmuşymyzda görüldi bolmaly. Beýlekler bizde şu tapady görýärmi? Hem bizde şol parahatlikly, sazlaşykly gatnaşyklar görýärlermi beýlekler? Yani şu soraglary soramaklyk gaty wajyp. Sebäbi biz beýleki dünýädäkilere İsa Mesih'däki durmuşymyz barada şaýatlyk etýär. Şu şaýatlyk nähili? Gowy şaýatlykmy ýa-da gowy däl? Şu barada siz oýlanmaga çagyrýan öz durmuşyňyzda da. Ýene de Rimler kitabynyň 10-njy babynyň 18-nji aýatyna Pawlus şeýle diýär. Oňordoňyzdan hemmeler bilen parahat ýaşajak boluň diýär. Ýene şu Hudaýyň mukaddes sözüne bir näçe aýatlarda Pawlusam, Petrusam beýlekler bizi birek bilen parahatlykda ýaşamaga, parahat ýaşajak boluň diýip şeýle duýduruş berip otyr. Uruhlandyryp otyr Pawlus bizi. Menem sizi şeýle uruhlandyrýan. Bireňiz bilen mümkin boldugynyň oňordoňyzdan hemmeler bilen parahat ýaşajak boluň. Ýene de mukaddes sözüň beýlek kitaplarına da ene Zebur kitabynyň 33-nji babynyň 14-nji 15-nji aýatlaryna da Dawud padşah bize gowy maslahat berýär. Ol bize parahatlygy agtarmagy, hem şoň ýygynyň galma diýe parahatlygy agtaryp berdi. Şeýle maslahat berip otyr. Hem öz dilini diýe yamanlykdan sakla diýe. Aýratynam şol birege garşy gurrun etmekden biz saklamaly. Sebäbi biz gıybet etmek bilenem parahatçylykly hem sazlaşykly gatnaşygy ýitirýär. Sebäbi gıybet Hudaýyň ruhundan näl, ol tennäki ruhdan. Şoň üçinem ol şol imanlaryň arasyna bölünşik getirýär. Ene gelin häzir şol Zebur 33-e teretip geçelim. Yamanlykdan sakla sen öz dilini we hileli gepden dodoklaryny. Yamanlykdan aýryl. Etsen ýagşylyk. Parahatlyk atar. Onun ýygynyň galma diýe. Dawud padşah da bize şol maslahat berip otyr. Bilýäs Dawud padşahyň durmuşyna kynçylykly pursatlar bolup geçdi. Ony Şaul padşah öldürjek boldy. Soň öz ogly Absalam ony öz hakatynyň ýerini aljak bolup oňa garşy pitne turuzdy. Kynçylykly pursatlar Dawudyň durmuşyna bolup geçen, ýöne şonu da ol bize gowy maslahat berip otyr. Sen yamanlykdan öz dilini gorap sakla diýe. Ene biz ýene de Ýakup kitabyna da okap bilýäs. Ene şol dil barada 3-nji aýada okan Ýakup kitabynyň köp zatlary bize öwretýär. Dile nähili biz seresap bolmaly. Şol bir dilden, şol bir agyzdan biz hem Hudaýy şöhratlap, hem başga biri barada gıybet etip bilmeýär. Biziň agdymyzdan ýa ha şöhratlanma çykmaly ýa-da gıybet ikisi çykyp bilmedi ýa.
Özüňiz okan ýene de şu aýady. Ene Dawud paşa da şonu aýdyp otyr, maslahat berip. Yamanlykdan sen öz dilini sakla diýen näme üçin? Täze biziň parahatlykly saatlaşyk gatnaşygymyz bolýar. Hileli gepden dodaklaryny gorap sakla diýe. Sakla hileli geplerden. Yamanlykdan aýryl, eýsem sen birege bolan gatnaşygyna ýagşylyk et diýe. Şonu parahatlyk bolýar araňyda. Mümkin bolduğundan sen parahatlyk agtar diýe. Şu parahatlygyň ýerinden galma, onu ýerle diýip. Dawud paşa da bize şonu yürekden maslahat berip otyr. Täbi şol biziň kalmada rahatlyk berýär. Hem birege bolan gatnaşygymyzda parahatlykda ýaşamagy bizi eltýär. Hudaýdan gelýän parasatlyk bu parahatlygy söýýär. Täbi şu dünýäň parasatlygy Hudaýyň parasatlygyna gabat gelmeýär. Hudaýyň parasatlygy bize parahatlyk berýär. Gelin häzir Ýakup kitabynyň 3-nji babynyň 17-nji 18-nji aýatlaryna bilelikde seredip geçeliň. Emma gökden inen danalyk ilki bilen päkdir. Soňra parahatlyk söýjülükdir. Mulaýymlyk we özara ılalaşyklykdyr. Ol merhemetten we haýyrly işlerden doludur. Şeýle danalyk, tarapgoýluk we ikiyüzlük etmeýär. Parahatlyk döredýärler parahatçylyk tohumyny sepip, dogurlyk hasylyny orýarlar diýär. Ene gaty wajyp hakykatlary berdenem öwrenýär. Näme diýe gökden inen danalyk näme diýe? Päk. Siz öz kalbyňyz barlak görüň. Kalbyňyzda päklik barmy? Soňam parahatlyk söýjülük diýe. Eger bizde gökden gelýän Hudaýyň parasatlygy bolsa, onda biz öz kalbymyzda parahatlygy söýýär. Şonu bize berde Ýakup aýdyp otyr. Hem mulaýymlyk bar bizde. Hem özara birek bilen allalaşyklyk bar. Sadlaşykly gatnaşyk, parahatçylykly gatnaşyk bar. Şeýle ýagdaýda ýaşamyzda näme diýe? Onu bizde Hudaýyň gökden berýän parasatlygy bar bizde. Parasatlykda ýaşap otyrdyk biz. Şonu berde görýär. Şeýle hem şol Hudaýdan gelýän parasatlyk merhemetten hem haýyrly işlerden doldy. Gowy işler etmekden doly. Hem birege bolan gatnaşykda merhemetten dolu bolýar. Şonu berde görýär. Hem şeýle danalyk diýe parasatlyk tarapgoýluk ýok ýa-da ikiyüzlük ýok. Haçan tarapgoýluk ikiyüzlük bolsa, onda bu dünýäň parasatlygy, dünýäň danalygy, dünýäň akıl paýhasy, Hudaýyň akıl paýhasy beýle däl. Hudaýdan gelýän akıl paýhas parahatçylygy söýýär. Birek bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmak isleýär. Biz şonu görýär berde. Ýene de 18-nji aýatda näme diýer? Parahatlyk döredýärler parahatçylyk tohumyny sepip, dogurlyk hasylyny orýarlar diýer. Men sizi hem parahatlyk döredýärler hökmünde şol parahatçylyk tohumyny sepmäge çagyrýan. Öz birek bolan gatnaşygyňyzda, hem şol öz mesihi ýygnaşyklaryňyzda, öz araňyzda parahatlyk döredýärler bolun. Hudaýyň parahatlyk hoş habaryny beýleklere ýetirýärler, hökmünde hyzmat etmäge çagyrýan. Täze Hudaý bize şeýle iş beren. Şol İsa Mesih biz öz kalmada kabul eden pursatymyzdan başlap, bize şol hoş habary paýlaşmaklyk İsa Mesih şonu bize berdi. Yani biz şoň bilen şoňa wepaly bolmaly öz hyzmatymyzda. Ýene de 2-nji Korintoslar kitabynyň 13-nji babynyň 11-nji aýatyna Pawlus bize şeýle diýär. Dogry ýoly düşmäge, bizi şeýle dogry ýoldan ýürmäge niýet edeniň diýär. Hem İsa Mesih'e iman etýärler bilen birlikde bir pikirde bolmaly, bir aňda. Hem ýene de berde de şu kitapda da Korintoslar kitabynda da parahat ýaşaň diýär birek bilen. Gelin häzir okalyň şonu. Şonlukda ey dogurlar, şahtlanyň. Dogry ýoly düşmegi niýet edeniň. Aýdyrlaryma kulak asyň. Bir pikirde bolun. Parahat ýaşaň. Şonu tüýgü we parahatlyk Hudaý siziň hemraňyz bolar diýär. Ene siz bilýäňiz 2-nji Korintoslar kitaby bu Pawlusyň Korintoslara ýazan haty. Şo ýerde iman etýärlere ýüzlenip otýar. Ýöne Pawlus şu gün size de ýüzlenýär. Ey dogurlar diýär, şatlanyň. Dogry ýoly düşmegi niýet ediniň diýär.
birek-birege bolan gatnaşykda hem biz Hudaýa bolan gatnaşygymyzda dogry ýola düşmegi niýet edilmeli. Hem aýdallaryma diýe şu ýerde aýda oturan zatlaryma kulak asyň diýe. Hem siz beýlekler bilen beýleki İsa Mesih'e iman etdiýärler bilen dogallaryňyz bilen bir pikirde boluň diýe. Hem parahat ýaşaň diýe. Goý siziň araňyzda gatnaşyň taýlaşykly, parahatlykly bolsun diýe. Şonda süýgü we parahatly Hudaý siziň hemraňyz bolar diýe. Parahatly Hudaý, Pawlus Hudaý, parahatly Hudaý hökmüne suratlandyr ýaşardy. Şoň üçin biz şu parahatlyk Hudaýyň häsiýeti. O ýene-de näme diýer? Süýgü Hudaý diýer. Süýgü hem Hudaýyň häsiýeti, biz şonu bilýäs. Şoň üçin biz hem öz İsa Mesih'däki täze durmuşymyzda şol Hudaýyň häsiýetine görä ýaşaýas. Sebäbi şol biziň İsa Mesih'däki täze durmuşymyz. Süýgü hem parahatlyk Hudaý ýaly biz hem beýleklere süýgü görkezmeli, şeýle hem beýleklere şol parahatlyk hoş habaryny eltmeli bolýar. Şon Pawlus bize ýatlatýar. Menem tedi şu öz obaňyzda ýa-da öz ýaşaýan ýeriňizde birek bilen parahatlykda ýaşamaga çagyrýan. Sebäbi siziň durmuşyňyzda seretýän beýleki iman etmedikler şonu İsa Mesih'i görýärler. Eger biz Hudaýyň häsiýetine görä ýaşamasak, onda beýleki iman etmeýärler biziň durmuşymyzy görüp olar İsa Mesih'e gelmek islemeýär. Şoň üçin biz hemişe öz durmuşymyzda men etýän hereketlerim, aýtýan sözlerim Hudaýa şöhret getirýärmi ýa-da ýok? Şu barada biz hemişe oýlanmaly. Ýene-de biz görýäs Hudaýyň mukaddes kitabyna Hudaý öz çağalarynyň rahatlykda ýaşaýandygyny görmek isleýär. Şonu öz durmuşymyzda görýäs. Öz çağalarynyň rahatlykda ýaşamagyny isleýär. Ene şu barada biz Zebur kitabynyň 132-nji babyna da görýäs. Sebäbi şu ýerde de bize dogalaryň bilen bile ýaşamaklary gör. Nähil gowy hem ýakymly. Birek bilen şeýle ýakyn gatnaşykda ýaşamaga bizi çagyrýar. Ene şu ýerde Reb ýalkynç bermek isleýär. Biziň özümiziň gatnaşygymyzda. Hemem şoň tawşyrklaryny berjä etip ýaşasak, ol biziň her birimizi birek bolan gatnaşykda ýalkandyrmak isleýär. Sebäbi şol Hudaýyň häsiýeti diýdim men. Hudaý süýgü hem parahatlyk Hudaý diýip berde suratlandyrylýar. Hem şoň üçin Dawud padşahyň, Pawlusyň bizi birek bilen parahatlykda ýaşamaga ruhlandyrýaly, menem tedi şeýle ýaşamaga çagyrýan. Gynantagan biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Men tedi ýene-de indiki gepleşige goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş, sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.